Salam mehriman doganlar, idi gilleşler, gadyrdan tomaşaçylar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Gynançly, gaty gynançly, elgenç bir waka. Olam Türkiýedäki ýer titreme. 3 gün boldy. Gaty elgenç habarlar gelýär, hiç gowy habar ýok, hoş habar ýok. Ýagdaýlaryň hemmedem gaty erbet aýlanç. Şoň üçin bugün kän gaýgy gussa gaty erbet basmarlap helak etmesini näçe şu efiriň sagady golaýlasa şonça köp zat gözümiň öňünden geçip ýatlamalar. Dostlar, ýarlar, tanışlar, kursdaşlar, işdeşler, olar maşgalalary, dostlary Türkiýanyň Döwletler Radio Guramasynda işlän döwründe bolsun. Azatlyk radiosynyň daşardan, ştatdan daşary habarçysy döwründe ýa olardan aýratyn diňe ýöne şeýle türkmençilik, türkmen taryhyny ýazarlap, şo taýdaky ata-babalarymyzyň ýyzlaryny ýyzarlap eden iş, syýahatlamaz, iş, saparlamaz, gezeleşlemez, hemmesi gözümiň öňünde tanışlarymyz, dostlarymyz, ýer bilen ýyňsan bolan jaýlar, şäherler. Hemmesi gözümiň öňünde. Öňkü efirleme, öňkü gepleşiklere seredýänler ýa döwlet baýhan kim diýilende hakykatdan tanayan, tanap tanaman bir ýerinden bir zatlar toslap neme diýenler däl, hakyky manada bilýänler, tanayanlar bilýär. Bilmeýänler hem öňkü gepleşiklerimizi gören bolsa. Men 16 ýaşymda Türkmenistanyň aýtdym. Türkiýede öňe ösdüm, bilim aldym, işledim, iş karieram, tanışym, bilişim, dostlum, kursdaşlym, işdeşlem, ýöne şeýle türkmençilikden, türkmenlikden tanışan adamlam. İlki bilen men Türkiýede kökürüp Türkiýany gowy öwrenmegime, Türkiýany gowy özleşdirmegime, türk dilini özleşdirmegime, türkçäni özleşdirmegime, türk medeniýetini, maşgala mukaddesligini öz watanyma, halkyma, ata-babalama bolan söýgümi hasam buýsanç bilen putolanmagy men öwrenen yerimi diýsem, ata-babalam öz maşgalamyň kakam pahyryň zadyň ejemiň peýdalary bar. Ýöne umumyň şol men milli ruhumyň dogry ýoly saýlap alyp, dogry uğurda kämilleşmegine esasy rol oýnan yer Türkiýe. Ýöne Türkiýanyň aly öle şol Hatay welaýaty, Hatay welaýatynyň İskenderun şäheri. Häzirki İskenderun şäheri ýer bilen ýyňsan. Men 16 ýaşymda gülüp oýnap, dostlarym bilen, tanışlarym bilen geden ýerlem harabaçylyk, dostlarymyň, tanışlarymyň, ýürekdeşlerimin, kursdaşlarymyň men Türkiýany gowy tanamagymda, Türkiýe gowy ysnaşmagymda uly rol oýnan gowy berýän adamlaryň ýaşaýan öýleriniň, jaýlarynyň, işleýän ýerleriniň yer bilen ýygysan bolan ýeri häzir İskenderun. Men şu Türkiýanyň yer aranan sebitlerine gönümel şol vilayat häkimleri ütgeýä häzirkiler däl, ýöne öňkü vilayat häkimlerini garnizon
komandirlerini, goşun serkerdesini, diňe bir otaýynyň serkerde başlasyn näl dürlü gurýer goşuny, jandarmeriýa zat eýle-beýle howa hemme serkerdelerini döwlet edaralaryna, döwlete degişli ýa-da degişliler edaralaryň, firmalaryň, zatlaryň, guramalaryň ýol başçylaryny, zatlaryny gönümel, ýüz-ýüze içkin tanaýan men 2 tane welaýatym bar. Olaň biri Hatay welaýaty, Siriýa terhetde, birem Gazi Antep diýilýän türkmeniň gadymy bir şäheri Gazi Antep. Aslynda Antep ýöne batywalylara garşy gaty uly gahramançylyk görkezden soň Gazy diýen derece mertebe eýe bolýar. Şoň üçin Gazi Antep ýagny veteran Antep diýen ýaly terjimesi bar şoň. Men şu 2 welaýaty gowulýan. 2 welaýatda men janym, jigerim, yürekdeşim, ruhdaşym, eginleşim, näme diýseňiz diýin, ýenim, içenim aýratyn gitmeýän müňlerçe adam. Ýöne häzir gynantam şol adamlaryň köpüsi harabaçyklaryň aşagynda. Bugün Türkiýedäki ýer aranmasynyň bolanyna 3 gün boldy. Birinçi ýaly mundan 3 gün owul Türkiýanyň günorta günüň orundaky Maraş olam gaty uly gahramançylyk görkezden soň batywalylara garşy gahraman diýen tituly alan Gahraman Maraş şäherine 7,17 barly ýer titreme boldy. Oň edil ýanyndan bir ýarym güne golaýrak wagt geçenden soň edil ýene şol welaýatyň Elbistan diýen bir şäherçesinde esasy şol ýer titreme merkezi, ikinji merkezi höküminde 7,16 barly gaty elgenç, aýlanç ýer titreme boldy Türkiýede. Türkiýanyň şol ondan daşarynam 10 sany Türkiýanyň şol günorta günleriňdaky welaýatlar gaty erwet şondan ziýan çekdi. Diyarbakır eýagalar Diyarbakır ýurduny diýebiliň destanamyzda gaty köp ady agdalýan şäherleriň biri Diyarbakır. Diyarbakyrda da köp ýumry ýykany ýumranlyk bar, Urfada bolsun. Erzincan diýip bir welaýat bar, o taýda bolsun. Umumyň şol 10 welaýatda Türkiýanyň hökümeti gördü, bakdy. Hiç sady kontrol edip bilenok. Şoň üçin adatdan naşary ýagdaý elan etdi. Ýöne adatdan naşary ýagdaý elan edeniň bilen mesele çözilenok. Şu taýda gaty köp hakykatyň üstü açyldy. Indi men geçen hepde ýalňyşmaýan bolsam, o geçen hepden başynda özümden 1 ýaş kiçi şu Türkiýeye gelen wagtym şol Hataýyň İskenderun şäherine tanyşyp dostlaşan asly salyr türkmenlerinden bolan ýöne Türkiýanyň yerli ýaşaýjylaryndan, yerli türkmenlerden bir dostum geldi. Olam Düsseldorf'a gelen soň görüşdik. Düsseldorf'ta duruşup Mahmut Yaran salyrlaryň ulaş bölüminden urugundan ýaşlykdan ýaşlygy ýatladyk şol İskenderun, Hatay şol töwereklerde şäherdir ki şo ýer aranma betbaçylygyna duçar bolan ýerlerde köp gezdik Mahmut bilen bile. Indi şol öňkü nostalgiýa, öňkü ýatlamalar, zatlary bir täzeden ýatlap, bir şol öňkü energiýany täzeläp, täzeden bir hujuga minip başlan wagtymyz gynantam şolar ýaly betbaçylyk boldy.
Şoň üçin habarlaşýar, tanışlar bilen, bilişler bilen, zatlar bilen habarlaşdyk. Dogrusyny aýtsam, efir etmäge hiç ýeli ne bir mejalym bar, ne bir güýjüm, kuwwatym bar, ne bir islegim bar diýip 7 günem ýaly ılan edilenden soň Türkiýede menem şo 7 günnäp çykmaýynlar kanala, ekranyň öňüne, kameranyň öňüne diýip şol niýet bilen piçili video adam goýman şeýdip ümsümlük şol ümsümlük bilen protest edýän şo bolýan atlar. Diýip şol niýet bilen men efir etjek geldim ýöne bilinçi ýaly daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň san taýdan iň köp ýurdy Türkiýe. Türkiýede 26 ýyl ýaşandan soň, 9 ýyl döwletde işlemden soň, oňdaşyndan Magtumuly Ýaşlar Birleşiginde, student döwrümde, Magtumuly Diwana jurnalynda, Ewraziýa Medeniýet Jemgyýetiniň başlyklygy, Türkmenistan Dostluk Jemgyýetiniň aktiw işleri, şu zatlar bilen meşgullanmamyz soň, okap ýokary bilim alanmazdan soň men özüm Türkmenistandan Türkiýeň gowulýan ýetsem, ýalňyşmaýan sebäpden ulanan ýerim otay. Şoň üçin agyrda köp ýitgi bar. Bu ýitge näme sebäp boldy, näme üçin bular ýaly 16 milyon ilatly bir hemmesiniň ilaty, şu 10 vilayatyň hemmesiniň ilaty 15-16 milyon togoraw diýilýär. Ýagny Türkiýede ýer titreme bolan Sewitde ýaşaýandan adam sany Türkmenistanyň umumy ilatynyň üçetleri. Gaty elhenç 3-nji gün şu ýer titremeň 3-nji güni intek barylmadyk. Hiç ýyly ýanyndan geçilmedik. Ada tutulmadyk. Köp gatly, köp etajly jaýlar ýumurlyp ýatyr. 3 günden bäri şoň aşaňdan adamlar aç, susuz, soğukdan doňdy ýa-da şolar ýaly. Gaty elkenç ýagdaý. Özüňiziň gözüňize getirip görüň, bilenmok nähili bir odu diye özüňe basýa, ötmese de keseke basýa da. Ni çağan bolmasa meselem bir öz başyňdan geçirmesen durmuşyň kynçylyklaryny, ýadyny bir zat diýä bolýan, ýa bir kynçyly bir ýagdaý görýän da diýen bolýan. Hawa dik geçýän da. Men özümden mysal alsam, çağalam ýokka edil bular ýaly hadisalara, bolup geçýän wakalara edil bular ýaly reaksiýa berip bular ýaly duýgurluk görkezenmokdum da. Inni häzir siz pikir etip görüň. Çağaçyklar çykarýarlar. Harawan aşaňdan çağalar çykarýarlar, çağalar ýejetin kakasyny gözleýär. Inni men özüm ýerine goýanlar, ýerine goýan şolar. Çağalarymyzy ýerden 7-de eltýän çağalar barmy? 4-de dalyp gaýdýan. Ýöne nähili iş bilen gümrah bolsam, näçe işim aladam köp bolsa da şo çağalary almaly, şo sagady ýük bilen çekenmok. Küýseýän şo çağalar, şolaň ýys çagadyna, şolaň mehirine, şolaň bir oýnuny şo ata kaka diýip
boynumu böküp her gedeginde birinji gedek görýän ýaly 40 ýyldan soň görýän ýaly her gedek baramda boynumu böküp gujokloýşyny, zat edişini, ogşoýşyny. Ondan aýdýanna Allahan hiç kimi görkezmesin, hiç kimi diňe şunu aýdýan, hiç kimi görkezmesin. Şular ýalyky elgençligi, ölüm aýralygy. Wagtan aýralygyň gaty erbet, ýöne ölüm aýralygy, onda da pisi-pisine ölüp gitmek. Bu adamlar häzir Türkiýedäki şu 10 milyon adam, şu harabaçylyklaryň aşagynda ýatan 10 milyon adam kezzapla häkimete getirilmegi sebäpli. Häkimete getirilen adamlar ogry, jümrü, kezzap, haramhor, haramzada bolan üçin adamlyk, insanlyk, insanylyk duýgusundan mahrum, insan süýgüsünden, duýgusundan mahrum mahluk bolanlar üçin 10 milyon adam şu wagt Türkiýede 10 vilayetde harabalan aşamda ýatyr. Şu gün bir video berdiler. Hatay vilayetinin merkezi Antakya şehri, gadymy şäher, tarihi şäher. Şoň şäher häkimini gürledýär, ondan soraýa şular ýalyky nähili bu halat ediş işleri, nähili ýagdaýda, nähili näme boldy, bir habar berseňiz diýär boly. Hatay vilayetiniň merkezindäki Antakya şäheriniň şäher häkimi şeýle diýär. Diňe şol betbaçylykdan ziýan çeken adamnyň 3%-ine, 100'den 3 götürümine bölüňne diýär. Şu wagt diýär, nimedi bildik, ýetişibildik diýär. Hatay vilayetiniň ilaty 1.600.000 gowrak. Merkeziniň men häzir ilatyny anyk bilemok. Indi pikir etip görüň. Gaty elgenç. Gaty elgenç. Gaty elgenç. Näçe günden bäri uklamak. Gelnime aýdýar. Näme boldy diýär. Uklamak. Sebäbi gözüňme gelýär şu tanışlam, bilişlem, dostum, ýaş wagtym oturup, gezip, tanışlam bilen, dostum bilen, muallimler bilen, ustadlar bilen. Otaýnyň şäher häkimleri, etrap häkimleri, vilayet häkimleri, köp edaralarynyň ýol başçylary, muallimleri, magarif, etrap, vilayet magarif bölüminiň başlyklary, olaň işgärleri hemmeti bilen 10 ýylla saçakly gatnaşdykda. Men saçakly gatnaşan adamlar bolar. Olar ýöne salam däl. Saçakly men maşgalama gelip, men olaň maşgalasyna ulup. Şolar ýalyk. Konya vilayetinde da şolar ýalyk. Gaty içgin asnaşykly gatnaşygyň bolan maşgala saçakly maşgala bolup gatnaşan köp adamlar bar. Edir Konya şäherinde şolar ýaly. Diňe bir Hatay bilen Gaziantep'de ýa beýleki vilayetlerden Ankara'da da köp. Beýleki vilayetlerde de köp, Hudaýa şükür. Ýöne häzir şol yer öğrenme teýidi bilen baglanşykly söz açylýar-da. Ondan Türkiýeden ýazýan köp watandaşlarymyz bar. Ýazýarlar, soraýarlar, duýduş bildirýärler. Inni men otaýda okanymy bilýänler bar, işleýänim bilýänler bar. Ondan her hili temalardan maslahat soraýan, habarlaşyp duranlar bar. Aýdýana, ýani ortaça alanda günlük bir 300 töweregindäki watandaşlaryň her hili nemeler gelip gowşýar.
suratly, videoly, maglumatly, dürlü kanallardan, dürlü yerlerden şolar bilen baglanşykly. Şolaň dürlü temalardaky sorawlary, materiallar, habarlar olby hemme gelip bolşy. Hemmesine ýetişip bolanok. Ýöne aýdyşmaly şu matam ýaz milli ýaz ulan edilen soň matam güni matam tutmak diýip şol neme edilen soň men bir matam tutaýyn. Köşeşi bilenmi? Köşeşiň belkem köşeşer şondan soň kameranyň öňüne geçerin diýip şonu ýet bilen diňe doğa, dili, ayet, töwer şoň bilen gezip gördüm. Ýöne şol ýanky habar berýändiň, maglumat berýändiň arasynda bir näçe sany bir material elime gelip poşdy. Olam inhaşy Türkiýedäki Türkmenistanyň arasynda kezzaplikda, adam satmakda, yalançylykda, tökmeçilikde, ganjyklykda hiç kime eýgertmeýän. Birinji ýerine ýokarsynda duran özüne de aktivist taby bular hakyky aktivist ýöne nämen aktivisti? İlgün behwetli aktivistmi? Halal halkyň hakykat göreşiniň, adalat göreşiniň aktivistimi? Ýa-da öz haram nefsiniň aktivistimi? Esasy aýrylmaly, aýryt edilmeli, anyny ýetilmeli mesele şuýda. Indi şo diýenim, öz haram behwidi üçin, haram instinktleri üçin, öz haram niýeti üçin ejesini, bajysyny satmaga beýledi dursun, özüni satmak beýledi dursun. O watan millet hakyna gurrun ýok sebäbi özüni, ejesini, bajysyny, ar namasyny, zadyny, hemme zadyny satýan, hemme zadyny baskylayan mahluklardan näme garaşaýmar. Gurrunsyz bu dolu suwud edilen aşağında paşan sultanyň edilşi gaynadylyp neme edilýän möhür bar, şolar ýaly möhür basylyp eýem hemme ilmi taýdanam dolu suwud edilen bilan gutoranyň barada. Adam däli gutoranyň barada. Şolar ýaly haýyn, dönüp, binamyz, biheplik barada. Ýöne indi şunu bilsemem. Näçe şunu bilsemem. Öňe maýdanlar, nähili hüjüm etseler edibersinler, näme diýsin, men şahsiýetime garşy, men özüme garşy bir zat diýseler diýbersinler diýdim. Edibiljek zatlar ýok, güýtlerine gaýrat ýok olarda. Men bilýän şonu. Öňe maýtdym, öýüňe adresini berýän diýdim. Men me adam diýdim. Ora uşan göt bereni çykyp ýene şol öňkü ertekini aýtaly, Allah'ım bilen. Näme üçin men çağalama näme? Olar ýaly diýmem. Kim şonu toslap tapan bolsa şoň bilen gürleşýän olandy. Men olar ýaly hiç kim öňünde ejizleýän adam däl. Onu da bu görüp beren, sen ol görüp beren adamdan gara men dyrnagym çadaýar. Onu şonuň öňünde men şolar ýaly ejizlemeli. Sen diktaturan sponsorlarynyň öňünde dünýäde döşüne kakıp berenden öňünde biz ejizlämiz. Bular kim ay? Türsüksiz öňüň orup bilmän ýörenden öňünde biz ejizländir diýen. Bir zat erteki toslap tapan altyňam ýöregşanay makkyň ulaýaly. Şoňa görä toslama oýlap tap. Ondan bölüp iýerdir biri sag boldun. Am şoňa jogap berjekkämi. Ýa-ni jogap berjekkämi diýip bynjalyp boldum. Sen rahatla diýip sen üçin jogap berýän bolmasa men üçin iş alındy. Inni hemme zat gutordy. Bular yer uranma sebitlerine kömege gidýär diýip bulan käbiri Türkiýanyň yer uranan sebitlerine gidip şo taýda altın,
şaýsep, zynjyr, yüzük, bilezik şolar ýalyky ýuwelerini zatlar gözläp çöplep başlapdyrlar. Dogry subutnamalar bar. Häzir aýda oturjak gelýär. Ýöne muňa çäre görmellämi? Men şu wagt eçenni sesimi çykarmadym. Şu wagt eçenni erkek ýaly. Gurhandan anditjän. Hiç sad etmedim şolara garşy. Hiç ýyly ünsem bermedim, etmedim. Elimden köp zat gelýär. Men tanaýanlar, bilýänler. Onda da Türk'de, dünýäniň islenlik ýerine de ýöne iň gowy elimden iş gelýär. Islenlik zadym etdirip bilýänlerim Türkiýe. Şu gıynaşlı gününe şu özüne aktivist diýen kazıyorlar. Kezzaplar. Gidip şol yer aranan tevhidde ýuwelerini adamlaň, pida bolanyň talaňçylyk aktivizmine başlap soňam şo taýdan çağırýar İstanbul'daky, Ankara'daky, Weledeki öýleri ýaly şagal şaýkalaň agzalaryny. Bärik gelseňiz bir ýyllyk sowgalgany çykarda bolýar. Telewizor zat göterip bermäge gerek ýok. O altyn şaý tepleri zatlary çöpleden bolýar. Diýip şolar ýaly çağırş edýär. Bulam tanış bilişen zatlaryň nemesine gözüni ilýär zat edýär. Maňa ýerdiler. Onun şonça haýşa men näme etsem kämin bir zat edip birazjy köşeşemden soň emosiýama häkim bolup bilmernip özüm şondan hawatirlanýar. Onun şu ýanky şolaň şu edip beren ahlaksyzlygyny, biedepligini, bihepbeligini şolar bilen maglanşykly elmede maglumatlar zatlar geçenden soň durup bilmedim. Olaryň seredýänler, seretmese de olaň bile nemedil ýani bir-birini edişýäni, ýysaşýanlar zatlary ýokman seredýändir şu efir. Seredämeli. Ýokman olaň gulagyny etjäni bilýän. Ýekan suratlaryny iýberdim. Şol welayatlardaky tanışlama. Gaziantep, Hatay, Adana, Gatansa men üçin. Sebäbi gönümel men kursdaşlarymyň maşgalalary, şolaň agzalary, şolaň nemelerinden dogunlarynyşlan zatlaryndan gaty täsirlerle oturan adamlar bar. Harby taýdan, polisiýa taýdan, nirden bolsaň bolay, adam şeýle bir mesele bar. Hawa götünde ýasawlap boldy. Aýtdym gotardy. Näme etmeli? Halktan soradyk näme etmeli? Her kim bir zat diýdi. Şöyle duran ýerine diýdi, ýere gömmeli. Bular ýaly Türk halkynyň betbaçylykly gününe şular ýaly talaňçylyk edýän bolsa, öýde bir edýär. Beýlekilerem çağırýar. Gelin şu talaňçylyga goşulyň. Şu taýdan bir ýyllyk nemäň çykarsa bolýar diýip. Şular ýaly çağırşlar edýär. Hany bular diktatura garşy göreşýärler. Bu diktatura garşy göreşýärler näme üçin? Öz diktaturasyny döretmek üçin. Yanlış däl diktatura garşy göreşýär bular. Haramdaga garşy göreşýär bular. Belki serdara garşy göreşýär bular. Näme üçin? Özler şolaň eýesini, häkimetini eýelep, şolardan beter halka zulüm edip, halky, watany galanja zatlar bilen toğun üstüne mindirip satyp goýarmak üçin. Şoň üçin başga bilen edibiljek başarjak zady ýok. Bular diýdim geday. Bular diýdim gawat gelene berip, gawat gelene özüni, ejizini, bajasyny kim gawat gelse şonu diýdim höderläp beren mahluk bular diýdim. Bular haýyn bular. Burta boram sugutnam, iş edinimem oturdum sugutnamalary jemläp, türkçe terjime edip gowy papka ýasap iýerdim. Onu PDF etdim. Press edip iýerdim. Onlar sahypa. Inha diýdim bulan edýän zat. Indi şu adamlar diýdim. Türkmen halkyna garşy, Türkmenistan döwletine garşy
Hökümet diýen bak. Hökümet başga, döwlet başga. Şular ýaly hyýanatçylykly, haramçylyklar adamlar Allah pul almakda olara hiç kis adamda. Olar olan edýän etmişleriniň günahlarının arasynda hiç adamda. Beýleki etmişleriniň ýanyna hiç adamda. Hudaýdaklaryň şulara ýaly diýdim, ine mahluklar inni diýdim, şu yer oranan tewhitlerde şular ýaly pursatdan peýdalanyp ýuwalyr altyn şaýteplen çöplenmeğine, talanmagyna diýdim, şular ýaly başlapdyrlar, biram çağırş edýärler diýip olaram görkezip terjime edip berdim. Adana, Hatay, Gaziantep, Maraş 4 ýere gitdi. Näme etmeliydi? Näme etdiň şonu ediň diýdi. Sen bolsaň näme derdiň diýdi. Men aýtdym, men bolsam näme derdim diýdi. Men özüm şu ýagdaýda näme derdim. Ayaklarından tuturdum. Baş aşağı sallap silkelerdim. Jübilerinden näme çykýar? İlki bilen dedim, video alın. Suraty video alın. Jübilerinden näme çykýar? Soň bir ýerde deşi wa bolsa gorjalan, o taýlaryk nämeler sokuşdyryp çykypdyrlar. Bütün jübilerini, hemme zatlaryny, işliklerini şenli, üstüne kadatlaryň hemmeni diýdim demedim. Talançykdan näme talapdyrlar? Şularyň diýdim, ýanyna 100 lira bolsa da özünki däl. O şolum ogurluk diýdi. Bularda olam ýok. Şular ýaly gedaý gutaranlar. Hemme zadyny alýany. Ondan soňra näme etseňiz şonu edin diýdi. Ýöne inha şular, şu niýet bilen, şu maksat bilen gelen adamlar. Inha şular ýaly habar. Issedeňiz ananyň, issedeňiz ananyň. Galandan özüňiz bilýäňiz. Men siziň bilen bir saçakda çöregi işen adam. Kelle ortupda köp işeden adam bir. Köpü gören siziň bilen bile. Hawa. Men istenlik biriňiziň başyňyzdan näçe tagat uklaman, nowat tutmaly bolsa tutýan görüňiz. Sizem şonu edýäňiz, men bilen alaşykly hawa. Şular ýaly dostlugymyz barmy ba? Galany özüňiz bilýäňiz. Diýdim. Şol meseleni şolara tapşyrdym. Indi şuňky efiriň temasy Türkmenistanly talançy aktivistlere näme etmeli diýilenne şoň bilen baglanşykly düşünür, şoň bilen baglanşykly maglumat şundan bar. Indi her hili bilýäňiz, soňky döwürlerde moda Türkmenistanyň arasynda bulan başarýan zady diňe özükdirmek, provokasiýa etmek, propagandanyň etmek. Propagandanyň üçin şular ýaly hana aýtda adyny, eýtde, beýtde, o da, bu da gerek yok. Adamlar maňa yetirdi. Anonim bolsun diýip biýdimi diýdi. Onlar şeýlerini bäri biz Azatlyk radiosy bilen işen nöwrümizde de hemme zada anonim görnüşde sakladykmy sakladyk. Yekejek edek. Aktyw wepadan dönükmi ýok. Hiç wagt, hiç kimi hiç ýerde satmadyk, sattyrmadyk. Satanlar boldy. Olaňam üstüne açyp maskara etdik. Biziň materiallarymyzy satanlar boldy. Şoň üçin mehribanda bolunlar. Yeterlik şu Türkiye'deki yer aranan tewhitlerde altın eli zat çöplemeli, talançılık etmeli. Şu taýda gezip talançılık, ogurluk bilen meşgullanýan bizim goşadırnak içindäki käbir aktivist sumoklamy bilen baglanşykly şu efirde aýdylmaly zat şundan bar. On kim digen melli, kimler digen melli, suraty, puraty, nirde kime näme ýazany, aýdany, ses ýazgysy, teksti, peksti hemme zada bar. Ýöne gerekkä. YouTube'da görkezmäge gerek ýok. Wagty geler. Yetirmeli ýerek yetirdim. Wagty geler Türkmenistanyna bir zat etmeli bolar. Türkmenistanyna baramyzdan soň jüýjan sanaşýar.
Otay aýratyn özüm höwes bilen etjek özüm şonu. Bar işimi üjümi taşlap şular bilen özüm hasaplaşjak. Bu niyetim ýokdy men, beýle niyetim ýokdy. Ýöneýin haşy yer uranmada helak bolan adamlaryň gidip şol altynlaryny, şaýteplerini, ýuwelerini, zatlaryny çöplemeli, talaňçylyk etmeli diýip çağırş edip öldürem. Şoň bilen häzir şo taýda meşgullanyp ýören üçin hut şuňa gaharlanyp men hasaplaşjak özüm. Liçni hasaplaşjak özüm şolar bilen. Görkezjek şolar. Dünýäniň näçe tarapy bar. Intek olar adam görmediler şoň üçin. Häzir bir kommentariýalara geçip soň men esasy soraglara jogap berjek bir näçe soraglar bar. Watandaşlarymyzdan, Türkdäki watandaşlarymyzdan, hatda Türkmenistandan käbir watandaşlarymyz soragdy, şu Türk kanallaryna atlaryna seredýänler bar. Şolar soradylar. Olaň eline olar hökümet tarapyndan senzuradan geçirilýän, filtrden, elekden geçirilýän materiallary seredýärler, habarlara, maglumatlara seredýärler. Olam edil biziň watan satan habarlar programmamyzy ýaly hemme zat gulaly bolduk, ýaly görkezýärler. Şoň üçin kelam, salamu aleykum watandaşlar, geçmiş bolsun, geçdi bolsun, geçmiş olsun Türkiye. Duygularım gata ağır boldy bul betbaçylyga diýe edil şolar ýaly. Geçmiş olsun Türkiye, geçmiş olsun Türk milleti. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyoruz. Çingiz Mahmedov, Türkmenim yeni Türkük demiş. Ne diyecek? Konuya düşünün. Allah'ım büyüktür. Selamun aleyküm devlet dağı diye. Ediz halkım dine öňe başyňyz dik bolsun diye sagajy bol. Ömrüňiz ok bolsun. Kelam. Türkiýe %70 bölegi guruluşyň pes almyň täze ösüşleri bilen gurulmadyk jaýlar ýykyldy. Gaty dogry. Ýykylan jaýlaryň ýanyna dimdik aýakda duran jaýlar bar. Sugowam çataçmadyk jaýlar dur gapdanyna sömelip. Näme? Häzir ona maýda. Ýaponiýada 10 bala 12 bal, 10 näde? Ýaponiýada bir güniň dowamynda bir näçe gezek ýer titreme bolýar. Ýaponiýa diýilen ýer hayran alarsyňyz, ýoluňyz düşdi gitseňiz, hemişe ýer titrenme, hemişe harasat bolup duran bir ýer Ýaponiýa. Ýarymadaty. Şolar ýaly. Ýöne ne adamlaryň jaýlary ýykylýar, ne harabatçylyk bolýar, ne adam ölýär. Özü bir harakira zat edip öz janyna kastet etmede tebewet taçlykdan aňsat adam ölene otaydy. Ýaponiýada 10 bala çydaýan jaýlar ýykylanyp. %30% köne jaýlar ýykyldy, geçmiş olsun diye. Sagajy bol. Kelam. Arslancan. Salam, salam. Arslan, salam. Sagajy bol, hoş geldin. Diokles, olar Türkiýanyň kanunyny bozýar dämi?
Polisler bir zat etsenler diye. Polisden öňürtük watandaşlar nemetse gowy. Temisini berse gowy. Polis ýanyň näme? Polis ýanyň 5-10 manat berdiň beýlense serede ýara. Şoň üçin Allah'ım büyüktür. Döwlet sen diýen zatlaryň dogry. Aýtýan kimleriň ýüregine pıçak sokýan ertir çykyp efirde künti ýaly çykyş edip başlaýarlar. Künti ýaly çyňsap başlaýarlar diye. Her kim önüne değişli bolanyny alýar. Almalam. Indi bu kim? Şeraly Döwranow diye. Nomerini ýazaý diye. Bäri tanışlyk nemesi däl, sahypasy däl. Nomer ýazylanok, nomer berilenok. Türkmenim TV e-mail belligi. Türkmenim TV e-mail belligi. gmail.com Doğrumy? Türkmenim TV. Ine. Hemme kişi bilen şu taýdan habarlaşýar. Elektronik poçta salgynyň üstü bilen, e-mailiň üstü bilen habarlaşýar. Nomer hiç kime berilenok. WhatsApp'da, Telegram'da, ýene şoňa mendeş ýerlerde şol programmalar ulanmak üçin registrasiýa edilen, goýulan, görkezdilen nomerlaryň hiç birini ulanamak. Ulanjagam däl. Men bu künti gürrüňleň, sokuşlyklaň, gıýbatlaň, sataşlyklaň, zatlaň hiç biriniň içinde däl. Bizden birem ýok. Eger bizden ýaly görünüp, şolaň arasyna goşulyp beren, zat edip berenler bar bolsa, %100 bizden dälligini subut edýär. Oňa da düşündürüşe gerek ýok. Şular ýaly mehmanda onlar. Ýene bir tesbir bar, ondan esasy şu käbir soraglar bar, şu soraglara geçjek. Kelam bular türkmeniň adyna ysnat getiren haramlar näme diýip, näme goýsaňam az bulara diýä. Ýok bulary Hudaý urdu bolyny bular ajalyna suwsady. Ajalyna suwsady bular. Bular zatlar näme üçin men aýdýan? Bu zatlary men aýtmanam bilýän. Ýöne aýtman diýmänem etse bolýar bu zatlar. Ýöne aýdýan näme üçin aýdýan? Bular ýöne aktivist diýär. Erteki gün şu edip beren owurluklary, talaňçylyklary sebäpli burdan bularyň başyna bir zat gelýärse, bular erteki gün çykyp şeýle diýär. Seredin, Türkmenistanyň hökümeti şeýitdirdi. Biz aktivist bolanymyz üçin, biz inha hökümete garşy şeýdenimiz üçin şeýitdik. Aktivistligi bahane edip bulanjak bolýarlar da. Ondan hamala pida bolan aktivist ýaly edip görkezjek bolýar özüni bular. Şoň üçin käbir akly kemterler, käbir kelleti gaty köp zatdan dolup ünsü goşak bolanlar zatlar henidem şolaň efirlerine, çykyşlarına, zatlaryna seredip şolary gollap şolara el çarpyp berenler soň birden bular bilen bile oduň içine düşäýmesin, bir çukura düşäýmesin. Günäliň oduna bir günä ýanaýmasyn diýip, şoň üçin şu zatlary aýdýan. Erteki bir günüm şu zatlary, şu hakikatlary bilibem, näme üçin efirde halkyň öňünde aýtmadyň? Bu topar adamam haýyş edip durýar senden diýilende inadik görkezler ýa. Şoň üçin şu zatlary men halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirýän. Şeraly Döwranow dost TikTok'ta da var,
sahypamyz Facebook'ta da var, Instagram'da da var. Başka nerede var? Awu. Yankı beren elektronik poçta salgymyz var. Hemmesi bilen şolaryň hemmesi bilen habarlaşyp bolýar. Hemme kişi bilen hem şo taýdan habarlaşýar. Telefon berip, telefonna gürleşip zat edip, olar biziň nemämiz däl. Metodumyz däl. Awu Türkler diýär, işine geliyorsa şu habarlaşmak metody, usuly seni kanaatlandyrsa et, kanaatlandyrmasa da men edip biljek zadym ýok. Biz düzgünden çykamyz. Şular ýaly. Nomur ýok hiç kime. Arslanjan, türkmenler ýurdy düzedönmezde cezasyny berer erkek. Atı dogry. Betbaçylykda pul isleýän bolsalar, işleýän, isleýän bolsalar adam däl onda olar. Haýwandan beter ýyrtyjy haýwan özüne gereginden artyk zadalana o diýär ýyrtyjy haýwanlar. Edil şolar. Hudaý taklan. Men aýyn 10 eşdemden soň bara. Göremden soň, eşdemden soň hudaý taklan ýöne. Indi mähruman doganlar şu taýda biziň käbir watandaşlarymyzdan şeýlede Türkmenistanyň içinden gelen käbir soraglar var. Şu soraglara men jogap bermedem. Bolanok sizem öz garaşlaryňyzy, atlaryňyzy ýazyp berin. Men sorag jogap bölümine geçýän. Şol urwatyň özünde de siziň hem şu temalarda aýtjak, ýazjak zadyňyz bolsa ekrana goýan. Hawa birinji sorag iň köp soralýan sorag Türkdäki yer ranmalaryň hakyky sebäpleri näme diýip soraýarlar. Şoň hakyky sebäbi näme? Sebäbi Türk mediasynda hökümetiň kontrolunaky, Türkiýanyň hökümetiniň, Erdogan hökümetiniň kontrolunaky şoň senzurasy aslynda şoň isle boýunça habar maglumat berýän kanallarda, metbuatda, mediada käbir garaýşlar öňe sürilýär. Şo garaýşlar bilen baglanşykly sorag soraýarlar. Her kim bir düşündürüş berýär ýa-da dürlü dilluguşukly bilkaslaýyn gurnalanyny öňe sürýänler bar. Teoriýa zagawara diýär. H-A-A-R-P harp H-A-A-R-I-P arkaly gurnalan bir ýer titreme diýilýär iň köp diýe meselem diýe. Döwletaňa siz näme diýäňiz şu meselede diýe. Google'a girip görseňiz H-A-A-R-P diýip ýazan wagtyňyz häzir ýazyp göreli näme diýe. Haw. Türk çeşmelerine teredýän bolan hudaýlyklar. Näme diýeni aýdýan çabara 3 saat boş gurrun. Şoň üçin eger mümkin bolsa inglizçe, orsça çeşmelerden öwrenin, ol has go bolýanda. İngilizcesi high frequency active auroral research program İngilizce manysy aw baş harflarından emele gelýär diýe. Amerikan Howwa güýçleri, deňiz güýçleri Alyaska welaýatynyň iň uly universiteti Alyaska Fairbanks we Defensive barlaw proyektleri agentligi tarapyndan finans taýdan gollanylýar, himayet edilýär.
ionosferanyň aýratynlyklaryny we özüne alyp barşyny, häsiýetini dolu özleşdirmek, barlamak, öwrenmek üçin Alyaskada dowam etdirilýän bir proýekt aýdylýar diýe. Aslında bu diýe proýekt bir topar antenneň bilelikde işlemeginden emele getirilýär. İnglisleň Howa firmasy BAE Systems tarapyndan taýýarlanylan we gurnalan bir diýe neme diýe? Proýekt diýe. Bu taýda ylmy köp nemeler bar. Ylmy düşünürüşleri ýa-da şoň üçin ylmy düşünürüşe gerek ýok. Men sada görnüşde size düşünürjek bolayyn. Şu Türkiýeň telewiziýalaryna käbir hökümetiň tarapdary bolan ýa-da hökümetiň tarapdary bolmasa da teoriýa zagawara diýär. Şu bir hili fantastiki dilli uşukluklar, zatlar, taýinlikler, proýektler, zatlar barady. Gürlemen gowurýan adamlar salgylanýan zady şu HAARP. Harp proýekti bilen bağlanşykly. Harp proýekti diýilende sada bir dilli, köçe dilli, ýöneköýçi, sowutsuz, bilimsiz biriniň düşünübiläjek diline düşündürmeli bolsa, şoň manty şu. Bilýäňiz, radio tolkunlary bar. Tolkunlaryň öz hereketleri bar. Tolkunlaryň. Her zadyň bir öz vibrasiýasy, titreşimi, tolkuny bar. Her ýaşaýan jisimiň, her bir zadyň tebigatam şolary ýaly tolkunlardan, frekanslardan, radio tolkunlaryndan, zatlaryndan emele gelýär. Harpyň maksady şu. Bu topar anten. Bu topar antenniň birleşmeginden emele getirilen şol ýanky tolkunyň şeklini bozup tolkunyň adaty işleyişini, kadasyny bozup şoňa täsir etmek. Esasy şu proýektiň maksady. Esasy maksady şol. Inni bärde her hili zatlar aýdylýar. Meselem diýe dünýäň klimat, howa şertlerini ütgetmek üçin, plan ýerde yer titreme döretmek üçin, plan ýerde etmek üçin şol antenleri, proýekti zady ulandylar, şol antenleri ulandylar, onetdiler. Amerikanyň bir söwüş gemisi İstanbul'u Türkiye bir yere geldi. Bosfor boğazına durdu diye bir yerde. Haçan ne Amerikan diye söwüş gemisi geldi diye şolary ýalat bolýar. Amerikan düşünýän bolma. Amerikançam dälmi? Ýöne şeýle bir zat, aýdýan zatyň heňe gelse. Inni bu diňe bir Türkmenistanyň halky, watandaşlarymyz däl, beýleki ýurtdan halklaram bar, täsirinde. Hakyky bir zat aýdýan hiç kim gyzyklanmaz. Haçanda bir erteki, bolmajak bir zat aýdýan, bolmadyk bir zat, da şolary ýaly neme diýen bolan, hemme kişi bilen gyzyklanýar. Ýaman täsir adamyň diýmän köpçüligiň bir nemesi gyzyklanýan zady nemede. Şolary ýaly iPhone aldım, bolly, men bütün nemede jemgyýetde statusym bar. iPhone'um bar sebäbi. Şolary ýaly bir sürü psikologiýasynyň bir öňümi ýaly bir zat. Şoň üçin mehriban doganlar bir Türkiýede bolan yer titremen ýa-da haýsam bolsa dünýäň bir ýerine bolup geçýän tebiği hadisadan
hakiki esasy sebäbini gowy öwrenmeli. Bilim alym taýdan öwrenmeli. Onam obyektiv görnüşde öwrenmeli. Men galan nemelere biljekken tebigi hadisalar ýöne şu Türkiýanyň günorta günler welayatlaryna, regionuna bolan, sevtine bolan şu yer titreme bilen baglanşykly öňünden gaty köp berilen duýdurşlar bar. Hatta 3 gün öňünden hem aýdyrly diýilýär. Ondan bu teoriya zagawara diýilýär. Bu dillüşüklü bil kaslayn türkmençe belki şeýle bolýar bilemem. Häzir ýadyma düşenok dogry. Simpsonlar diýip bir neme serial bar, multik. Şonda da görkezýärler. Kahraman Maraşyň ady geçýär, Hataýyň ady geçýär, gäme gidýär, o bolýar, bu bolýar, partlama, eýle, beýle, şolar ýalatlar. Ýene de diýär Simpsonlaryň nemesinde diýär, şol multik serialynda diýär öňünden aýtdylar şu Türkiýanyň Kahraman Maraş umumyň ýer titreme zady boljagy şu betbaçylyk bilen almış. Biljekkäm men Simpsonlar bilen baglanşykly gyzyklanıp görmedim. Şoň üçin Simpsonlar multik serialy bilen baglanşykly hiç nemem ýok. Kommentariýa bilemok. Gyzyklanıp göremok. O taýdaky multikdäki figuralar zatlar ýigrenji bolan soň men äser edesim geldi. Oğlum şolara men diýen bir topar watandaşlarymyz bar, özüni aktivist zat diýip ber. Şoň üçin meni gyzyklandyran oklar o tetelli zatlar. Şoň üçin Türkiýedäki häzir 3 gün mundan bolan Kahraman Maraşda ilki 7,7 bal diýilýär. Bu resmi däl, hakyky bal näçe onu Hudaý bilýär. Onu aýtmaýarlar. Ondan soňra ýandan ýarym gün geçip geçmenkä edil şol Kahraman we Maraş welaýatynda Elbistan diýen şoň şäherçesinde 7,6 edil 7,7 bäri ýani edil. Şol bir deplem yer titreme bir näçe sagatdan soň täzeden bolan ýaly bolýar. Bu gaty aýrganç. Şol bir 1005 balla ýylyna bolýan gaty seýrek zat. Onuň yer jaýrylan, ýagny platalar, yeriň aşagynaky platalar bar. Yeriň gawyklary, şolar nemeden aýrylan biri-birine. Ni bilemok araňyzda näçe tany adam bilýär şo yer aranan tebittin ýollaryny zatlar, meselem şäher ara ýollar bar, şäher ara ýollar aýyr jaryaly ýarlypdyr. Şo jaýryk gelýär. Şo nemede de baýna görýäňiz kartada şu liniýa, şu seismik zona şu. Aňryk gidýär. Görýäňiz, fay hatty diýilýär ona. Aňryk gidýär, biram aşak gelýär. Şu aşak gelýän ana şol inestay, şu Kahraman Maraş, şu wagtky sebite gelýär şol. Günü şol sebite gelýär. Gelip diýirýän ýeri şol. Şol platalar, şol ýeriň gatlaklary bir-birinden aýrylýar. Görkezýärler videolar, resmi videolarda dogry görkezýärler bilemok. Ýöne watandaşlaryň öz paýlaşýan videolar bar bolan. Şol jaýryk, yer jaýrylypdyr, epetli bir-birinden aýrylypdyr. Şol jaýryk şeýle gelýär. Ol avtoban diýilýän zady. Gurjak bolsaň, özüň guruluşykda işläm soň bilýän. Iň gymmat bahaly guruluşyk, ýol guruluşy. O taýda bir näçe gatlak bar. Gaty berk edip onuň iň soňuna asfalt ýazylýar, üstüne dökülýär. Şonça berk ýolum jaýryp, ýaryp gidýär. Ýa-ni yer titremen töreden jaýryly. Soň dağın üstünden şol Nur dağı, şol neme Antakya'nın, Hataýyň ýanynaky dağı ýaryp dağın üstünden amaryk geçip gidýär. Şolar ýalaky güýçli derejede bolan yer aranma. Bu tebigi, duruşy bilen tebigi hadisa yer aranma. Muny
Amerikan ya haýsam orada bir ýurdun bir almaý barlaw nemesi institutu ya bir akademiýasy ya bilemok bir zady bilgeşen etdi zat ýalan zat. Bu zatlar ýalan. Ol mümkinler onu almaý taýdan dogry subut etdiler. Olar ýalyky enjam bilen olar ýaly yer titremende öretjek bolsaň belli bir güýçde näçe yüz sany atom bombasy gerek. Ol 10 sany atom bombasyny o sebite nädip sygdyrjak? Ya hemmesini birden şotaýyk nädip nemetjek, zyňjak ýa-da aşagyna ýok ol bir nekada gönükdirilýän neme däl ol. Bir nokada gönükdirilýän dürli radio magnitni nemeler var, yaraglar zatlar, feýnaglar zatlar bar. O ýok diýemok. Ýöne edil häzirki bu Türkiýanyň gün ortagyny ornaky yer titremede olar ýaly bir ýara ulanylyp oň netijesinde bolan zatlar bu. Muny kimler aýdýar? Muny jogapkärçilikden kaçmak üçin, öz jogapkärçiligini, öz günäsini ýeňletmek üçin hökümetiň ýa-da şu biderek betonu, demiri ogurlanan jaýlar. Görýäňiz, ýykanyňran bolup ýatyr jaýlar. Belli bir meçberde goýulmaly armaturlar bar. Belli bir meçberde sen şo taýy goýmaly betonuň bar. Sen o taýdan ogurlap ýöne şeýle galdyp gidýän mazar jaýlary. Bulan hemmesi mazar jaý. Seretip görüň, iwaly bir şo taýda neme ýok, armaturam ýok, demirim ýok. Demirlere seredin, demirlerin nemesi diametri kiciciktir. Esasy götürýän kolonnalar var. Nisushi kolonnalar diýär, taşıyıcı kolonlar türkçeden taşıyıcı kolonlar diye. Esasy ýükü götürýän söýegler var. Şo söýegleň esasy armaturalary var. Olaryň ýogyn armatura bolmaly. Ýogyndan durmaly ýeri başga, inçelen durmaly ýeri başga. Biri-birine soň suwark etmeli, biri-birini gaýnatmaly, birleşdirmeli. Ondan soň beton goýulýar. O betony buýanlarynyň amma ýartyndan köpüsi ýukudaýylýan näme? O rengen betony menden o diýen zatlar. Ýöne şeýdip dikeldik gidýärler. Ondan ýörüýte şol esasy güýjü götürmeli diwarlar bar. O diwarlarym nämeden neme diýerler? O gyzyl birket bar, içi neme, öýjük, içi deşik. O birket o näme? Men ni soraýadym da, käbir şular ýalyky tanışlarymyz bardy. Guruluş firmasy zady bolanyndan. Äki diýýärdi, görkezýärdi guruluş, näde şular ýaly guruluş edýär. Meniň aýdym, edýän oňa diýen diýen, näme şu gyzyl birketler goýýaňyz diýen. Olama diýär, bu diýär prosto diýär şular ýalyky diýär. Ýöne arasyna izolasiýa, ele zat, soňundan daşardan gorama, diwar, o zat edýän şu ýetik diýär. Sebäbi güýjü diýär neme diýen, esasy götürýän, agramy götürýän ýanky şol söýegler, ondan hem käbir nemeler bar. Diwarlar bar. O diwarlar diýär biz beton nemeden edýär, kerpiçden edýär, ele. Onu öz düşündirýär onu ýöne. Şonda da men şol gyzyl birkediň şol ulanylmagyny kän o nemeden ýanyşam. Görýäs başga ýurtlarda da guruluşlary, diňe başga ýurtda gerek ýok. Türkiýanyň öz içinde de hakykatdan yer titreme kadalaryna görä, seismik kadalara görä ýokary hilli hiç tadından ogurlaman, betonundan, demirinden ogurlaman tanýan jaýlar olaryň dur. Seismik
zonan üstünde ya da seismiki çılgınlığın üstünde kuruluşu etmelerliğinden zat yok. Japonya değil mi? Japonya'dan başka da köp yurtlarda ba yönü o yurtlar näme diye kanuna göre hareket ediyor. Türkiye'nin hükümeti näme diye deprem vergisi diye, yani yer titreme üçün alınan yürüte salgıtlar oluyor. Sorayanlar näme ettin bunu deyip onun bu Türkiye'nin hükümeti diye biz diye yol kurduk diye. Anonymous diýilen bir gruppa var, hackerlan gruppasy, şol 300 näçe milyard dollar nirek gitdi diýip soraýar. Siz aýtmasaňyz biz aýtýas, çykaryp görkezýäs diýär. Korrupsiýa, paraworluk. Şular ýalakay halky gyrgynçylyga, ilkinç betbaçylyga duçar edýär. Birinji soraga geçdik. 2. Näme üçin Türkiýanyň hökümetçi medpuwatyna yer titreme habarlary hem maglumatlary senzur oluyor. Yani hemme zat boluşýaly aýdylanok diýe. Häzir. Ýanky soraw bilen balaşykly näme baý bolsa, men halk köpçüligine ýetireýin, ondan ikinji sorawyň jogabyna geçeýin. Arslanjan bir zat ýaşdaýda türkmenler ýurdy jeratyny berer. Muny aýdypdyk. Muny okapdyk. Başga näme bar? Döwleda sen diýen zadyň olar halkyň hakyny iýip berenler, olaryň ganyna we soň olar çykyp efirde men halkyň tarapynda diýe. Şolary şeýip onanýanlar da bar. Bir ýalany öňe gaýtalap otursaň diýe şoňa onanýarlar iň soňunda diýede. Şolary ýalakay. Arslanjan yer sary uly tektoniki plitkalardan ibaret. Şolar hereket etdi. Şol esasda bolýar yer titreme. Emeli usulla etjek bolsaň, şol plitkalaryň sepinne uly atom bomba ýarmaly. Näçe kilometr ýere çukur gazyp zyňmaly diýe. Ana. O boljak zat däl, onuň şol aýdýar. Boruzy zatlar men pikirimçe diýe, men sen pikiriňçe däl ol. Arslanjan ol olmaý taýdan şeýle. Olmaý şerti şol. Arslan ol multik 100 görkezen zatlarynyň bir-iki sanaty gabat gelýär. Menem häzir 100 prognoz aýtsam, şolaň bir-ikisi gabat gelmegi mümkin geljekde diýe. Düşnükli. Irlan Miralov geldi. Sadece ol ömrüňiz ok bolsun. Salam aleykum vatandaşlar, döwleda geçýär Türk halkyna sabır dileýän diýe ömrüňiz ok bolsun. Allah sabır bersin Türkiýem, Türk milletim, gardeşlerim, dostlarym, hemşerilerim. Men şol wagtyň önüne Türkiýe döwletiniň raýaty, şoň üçin indi mehriban doganlar ikinji soraga geçelim. Näme üçin Türkiýanyň hökümetçi medpuwatyna yer titreme habarlary hem maglumatlary senzur olur diýe. Näme üçin hakykata aýdanok diktatura hökümetlerine, diktatura rejimlerine hakykatlar aýdylanok, olar hakykatdan gorkýar. Bir hökümet näme üçin hakykatdan gorkýar? Bir hökümet bir topar bir kanun iş eden olsa, bir topar cinayet eden olsa, oğurluk, cümrülük eden olsa, halka yalan sözlen olsa, ol hükmanı suratda sensura ulanýar. Şu adeçen adamlar tarihinde görülen praktika şu. Öz götünü, müýnü bolmayan senzura goýanok. Özüne göňe etýän hiç we senzura goýanok. Döwletiň medpuwatyna
Senzura diýmek diktaturan iň esasy subutnamalarynyň biri. Türkiýede de diktatura rejimi bar. Şoň üçin senzura goýulýar, hakykatlar aýdylanyp. Hakykatlary Türkiýede hakykatlar görjek, biljek bolsaňyz, ýöneköy watandaşlaryň paýlaşýan, ýaýradýan videolaryna seredin. Şo taýda özüňiz karar beriň. Indi üçüncü soru. Näme üçin yer ıranmalardan soň 3 gün geçenem bolsa halat etiş işleri ören çäkli ýagdaýda we hökümetiň guramaçylygy diýsen gowşap. Hany Erdoganyň özü we hökümeti dünýä liderlik edýär diýär. Reis diýerler, an dünýä lideri Aýşeyle beýle. Diýär, bu näme üçin bular diýär, gowşap diýär. Näme üçin çäkli ýagdaýda diýär. Köp berik afat diýip bilen nemesi bar, guramasy bar. Şol tegi betbaçylyklara garşy neme göreşýän, şoň garşy göreşmeli gurama. Şo taýyp ummatsız pul terişde aýrylýar. Şol pul aýrylan terişdeler zatlar nirak nähili nemedilli, gönükdürli, nirak sowully, nämedilýär. Umumyň şu tegi betbaçylyklara garşy taýýarlyk çäreler zatlar nähili görülýär, geçirilýär diýip en şeýlen bäri meclisiň daşyna köp ýerde sorulýar ýöne Erdoganyň diktatura hökümeti hiç wagt muňa kanagatlanarly jogap berenok ýa-da hiç ýyl jogap berenok. Şoň üçin bu ýerde gaty uly sokuşluk we paraxorluk bar. Hemme zatdan öňürtü şeýle bir zat da mehribanlyk bolmaly. Biz hiç wagt ýadymyzdan çykarmalylar, biz şonu bilýär. Türkmenistanyň diktatura rejimleriniň diňe bir bu haram çüýrük Tohum Berdimuhammedowlardan ondan öňkü çöpdüýüz Sapartylkin rejiminiň gollayan, şoň bilen bile biznes eden, biznes alyp baran bir siýasatçydan ýa siýasatçylardan we hökümetlerden Türkmen halkyna bir peýdasy bolar, ýagşylyk eder diýip garaşmak dogrumy? Dogrumy? Eger dogry bolsa näme üçin? Inha ýaňa ýakynna 14-nde Türkmenistanyň diktatorlary, diktatura rejimi Türkmenistanyň watandaşlary wizasiz gelip bilýärdi Türkiýe. Şonu ýatyrdydy, ýatyryp goýberdi. Näme üçin bu adamlar şoňa her hili näme garşy çykyp bolýar? Ýöne palta bilen çapyp kesip goýbereniňden bir süýji dille bir zat edip şoňa ýok diýip bolýar ýöne. Eger ýok diýmek niýetiň bar bolsa, diplomatiýada şoň müňdürli ýoly bar. Şonu Türkiýe häzirki Türkiýanyň hökümeti etmelärli. Wiza goýmalarly Türkmenistanyň watandaşlaryna. Oglama Türkmenistanyň watandaşlarynyň ilk görse göz agyrýar. Göz agyrar. Çekip beren jebir jepasyndan durmuşyndan. Senem oň üstüne näme diýär? Odyň üstüne benzin tepýär. Näme gerek? Şol wiza goýmak. Ina şular ýalyky diktator gollaýar. Ogruny gollaýar, pis tapýar. Şolaryň hemmesi Tewat'ın kanunyna göre bolýan zatlar. Açyş edip Amerikany täzeden açyp oturmaga gerek ýok. Ýöne näme üçin häzir Türkiýede bolan yer aranmada Erdoganyň hökümeti, Erdoganyň resmi wezipelileri, işgärleri şol işin hüddesinden gelip bilmedi. 3 gün boldy. Gaty köp adam, milyonlarça adam harawan aşagyna ýatyr. Aç, susuz, soğukda, ayazda, belki köpüsü öllü, belki köpüsü demin tanaya. Yer titremeden ölmese de
iýdegsizlikden, eýetsizlikden milyonlarça adam ýitirim bolýar şol işte. Türkiýe ýaly bir güýçlü döwletde hökümet bolup 3 günün içinde şol işi çözüp bilmejek derecede mi şolar diýip soraýarlar hawa. Näme üçin bular ýaly boldy döwlet ha? Diýip soraýarlar. Näme üçin? Şeýle ordatda, haýdam orada bir ýurtda diktatura hökümete gelende diktaturalarda bir zat bar. Diktaturaların iň esasy häsiýetleriniň, gylyklarının, kadrlarynyň edil şo nemeçilik ýaly parahorluk ýaly iň esasy diktaturaň häsiýetleriniň, diktaturany emele getirýän häsiýetleriň biri ýallakylyk, yaranjanlyk, münasip bolmayan, ukuyubu bolmayan adamlara wezipe taýlamak. Ine geçenki gepleşigimizde Türkmen Hereket Alyansynyň birleşiginiň lideri Akmuhammed Baýhanowyň bir syýasy syny bardy. Syýasat iş görmedik syýasatçylar diýip. İş görmedik, işi bilen ok. Ömrüne iş görmedik. İş beräňde de başaryp bilmejek ukuyupsuz haram bolýan banditler topary, owurlar topary. Ya da oýnatgylar. Şoňa mendeş. Edil şolar ýaly Türkiýede de näme bar? Türkiýede de münasip bolmayan, işi başaryp bilmeýän adamlar tanşytsy bilen dürli wezipelere gelýärler. Näme üçin? Men şol partiýaň, hökümetdäki partiýaň agzasy, ýa şo partiýaň bir başlygynyň bir zady, oýnaşy, söýgülsy, garnaşy, daýsy, daýdasy, planysy, osy, busy, 7 arkadan, 70 arkadan, ondan bundan tanışlyk, partiýaçylyk edip 20 näçe ýylyň dowamynda Türkiýanyň işini gördüler. Nerede onun hökümeti, nerede onun komandasy işini gördü Türkiýe. Ananasy gelen ok köp adamyň hakykatdan hem Türkiýanyň işini gördüler. Türkiýe bular ýaly döwlet däl. Türkiýe bular ýaly ýer ranma bet bagçylygynyň onu da 3 günün içinde hötdesinden ansatlyk bilen gelip biljek ýurt. Daşary ýurtlardan bir toparam kömek gelýär. Daşary ýurtlar bilen daşary ýurtlardan gelýän kömeklerim derro olaryň gurunap bilýär. Guramaçylyk ýok. Häzirki aýdylýanda Türkiýedäki şu yer titreme, yer ranma bet bagçylygyna guramaçylyk noluň amaşagyna diýär. Hiç ýyl guramaçylyk ýok diýär. Görkezýän adamlar ýykylan etajaýynyň ýanyna otur. Adamlar otur. 3 günläp nowat tutup otur. İçeridekiler bilen gürleşip otur. İçeridekilerin käbiriniň sesi gelýär, käbiriniň sesini gelen ok. Dar ağla oturlar. Çağırýarlar. Jaň edýärler ondan bundan gelin gaýrat edin, kömek edin. Şu zatlary çykaralyň plan şunça adam ýatyr şuň aşagyna gürleşe seslerem gelýär diýe. Adamlar bar ya, gürleşýärler hem şolar bilen. Soň gidýär diýe. Gidýär gelen ok. O toparyp çağırýan gelýär. Beýleňe bakýan näýem diýe gaçyp gidýär olar diýe. Şular ýaly guramaçylyk nol. Köp ýerde de näme diýämişin? Köp ýerde de şular ýaly pähkelçilik bar. Ankara şäher häkimligi Cemhuriyet Halk Partiýasyna degişli. Oho betbaçylykda partiýa, din, mezhep olar ýaly zatlar üçin nemetmelärler, dawalaşmalarlar. Hemmeňiz bravo, adamlar halas edin ondan soň hemmetiňiz şonu edin. Nämemişin? Ankara şäher häkimliginiň halas ediş toparyny ýa-da kömeklerini sokmalymışyn. Karap bolan, gutulan zatlaryň ýüzünde şoň ady bolmalymışyn ýa Istanbul'unki ýa ýene bir zat. Hökümetiň reklamasy bolmalymışyn. Hökümetiň şol edarasynyň ýa bir ministrliginiň nakleykeleri bolmalymış. Bu boljak zat. Şolar naşy
bir yerde diktatura çüýränne, gutoranna, darganna şular ýaly zatlar bolýar. Gynansaňam Türkiýede bu yer öğrenme betbaçylygy Erdoganyň diktaturasynyň gutoran, çüýren, dargan, çagşan, weýran bolan fursatyna gawat geldi. Türkiýe halkynyň, Türk döwletiniň şanssyzlygy şu ýerde gynansaňam. Yer titremäň ýekeje sebäbi bar. Hakyky sebäbi näme diýip soranlara men aýtmadym öýdýän. Kada göre gurulmadyk jaýlar. Betony, demiri ogurlanan jaýlar. Siýasatçylary halk wekillerini meclise saýlamak üçin gurulýan saýlaw kampaniýalaryna näçe ýyllardan bäri, onlarça ýyllardan bäri şolara hemaýatkarlyk edýän, sponsorlyk edýänler birinji nowatda guruluşyk firmalar. Ol guruluşyk firmalara öz adamlary deputat saýlanyp, hatda ministr adam bolandan soň şondan tender alýarlar. Alan tenderleri döwletiň gurdurýan tok edip bir ýürüýte guramasy bar. Umumy ýaşaýyş jaý edarasy Türkmenistanda şolara ýaly döwletiň hasabyna bir topar umumy ýaşaýyş jaýlar gurulýar. Ardan bahada. Adamlara, halka, döwlet işgärlerine illeterli bolar ýaly edip gurulýar. Şol nemelere girýärler. Şolara ýaly ullukan proýektleri girýärler. O taýdanam deputatlara, hökümetiň ministrlerine, hatta premier ministre, prezidente çenli bermelijetini berýärler. Onun bu paraborluk, bu korrupsiya gidip otur, haram üç gidip otur, hiç yerik sığanok bu haram. Haram gazanç, bu haramlıklar sığanok. Onun partlaya bu haramlık. Haramlık partlaya o näme bolýar? Şular ýaly betbaçylyklar bolýar. Hemme ýerde, hemme betbaçylykda kim pida bolýar? Ýöneköy halk pida bolýar. Urşda urşmaly ýöneköy halkyň wekili. Bir kynçylyk bolsa, ona egin bermeli, omuz bermeli ýöneköy garyp daýhan, ýöneköy maşgalalar. Bir baý adamyň ogly parahatçylykly ýagdaýda gidip gulluk eden, harwy gulluk borjyny ýerine ýetirýär. Aho onuň Hudaý aklan bir urşat bolsa, ýa şular ýaly bir betbaçylyk ýa bir zat bolsa, şol adamlar öz jogapkärçiligini ýerine ýetirir diýenmi? Ýok. Bu hökümetdäki haramdan gerkkäbe bolanlar, bular üçin adamyň hiç ýyly gadar gymmaty ýok. Öllü, ölmedi, halat edildi, halat edilmedi, bulan piňine de däl bu adamlar. Bu adamlar häzir bilýär. Bu adamdan döwrü gutardy. Eýtmeli Türkiýeden gaçmaly. Baýlygyny, puluny hemme zanyň ogurlan zatlaryny gaçyrmaly Türkiýeden boldy. Näme bolsa bolsun Türkiýe? Bular şey diýär. Sebäbi bunun köpüsiniň asly Türkiýe diýilen respublikany guran atalary biziň bilen bir atadan bolan, oguzlardan, türkmenlerden bolan adamlaryň duşmany bolar. Bizim ata-babalarymyz bilen uruşan, ata-babalarymyzyň duşmanlarynyň çağalary, bular gulgurnaklaryň çağalary bulan köpüsi. Şoň üçin bulan ganyna, genine Türk döwletine, Türk milletine garşy duşmanlyk bar. Henidem aralmaly bilen zat düşünje bar. Şoň üçin Türk milleti, Türk halky näçe ýitki çekdi, näçe elgenç betbaçylygy uçar orada begenýär bular. Türk döwleti näçe gowuşasa, ejizlese begenýär bular. Şolar ýaly adamlar ondan käbirler tanap tanaman öwen bolýar. Türkmenlere kömek edýär, Türkmenlere beýdiýär. Türkmenlere kömek edýän bolsa, Türkmenlere kömek edýän bolsa. Näme üçin Türkmenistanyň watandaşlaryna wiza goýdy? Näme üçin kynlaşdyrdy Türkiýe'ye gelmeli? Näme üçin? 1, 2. Köp owan sanaky Türkmenler öwýärler şu Türkiýeň häzirki Erdoganyň baş tutanlygyndaki diktatura hökümetinde. Owan sany Türkmenler. Size näme peýdasy boldy? Aýdyň hany? Näme peýdasy boldy?
Size näçe sany guýu açdyrdy. Size näçe sany guýu açdyrdy. Nemeleňize. Ogulaňyza. Ha? Mektep eltdimi? Çörek eltdimi? Hiç size eýe çykdymy şu hökümet? Şunça ýyllar oturlar, näme etdiler size? Size kimler kömek getirýär? Döwlete degişli bolmaýan goramalar zatlar şolar. Bilýär-de bulan hemmesin. Indi şu hakykatlar görübem, şu hakykatlar göze dürtülip durkada. Hinidem şu Erdoğan'a, şu Erdoğan'ın diktatura hökümetine, şolaň ýallakalaryna, şu haramorlara, haramzadalara çokunýan bolsaňyz bara. Siziň hem başyňyza gaty elgenç betbaçylyk geler. Syparda bitmä. Şulara ýalaky, ýene başga näme soraulamy galdy. İki tane soru vardı. O iki tane soruyu cevaplamankam yine komentaryalara koyacak ara. O son iki soruya cevap verecek. Ondan son görüverýär kalan zatlary. Awa İralcandan galypdyk. Arslan dogry aýdýan agam olar öz owurluklarynyň üstüne ýapmak üçin ýalan sözleýärler diýe edilýärdi. Şoň üçin dogry-da aýdanoklar. Köp adam ýatyr harabaçylygyň aşagyna baranoklarym, kömek edenoklar. Guramaçylyk nol. Näme üçin? Sebebi gaty köp haram idiler. Gaty köp ýalan sözlediler. Şoň üçin onuň bularda ukuyp ýok, höwesem ýok, isleňem ýok. Sebebi harama gerkäge bolandan soň maňa näme diýe. Şolar ýaly geleňsizlik bar. Arslanjan halat ediş topary ýetenok, kontrol ýok, ýetik işgärleri ýok, ukuyplary ýok, guramaçylyk ýok, tehnikalary ýok, pullary owurlananlar. Alınmaly tehnikalaryň işgärler. Erkek ine gaty dogry. Şoň üçin dykanna dur. Böget bolup dur. Satışlyklar. Ýene Arslanjan jaýa näçe az pul berip gurdurup, näçe gymmada satyp bilseň, şonça da firmaň başlyklaryna pul bolup berýän edara köp pul gelýär diýe gaty dogry. Şo taýdan sokuşlyk boldy, şo taýdan satışlyk boldy. Kelamjan näme diýe? Ilimde ýalan sözde ýalan asaşlyk güýç ulanyp gazanmak talap edilip kontrolyň gowy hile çykarmak her kim özüniň nefsine düşünüp onsoň her kim öz nefsine çapýar diýär, onuň näil bolsun ondan soň diýär. Her kim öz wagtini gözleýän nefsine çapýar diýär. Gaty dogry. Inni mehrumanda onlar nowatdaky soraw etýär. Türkiýedäki muny başda aýtdym şol Türkiýedäki Türkmenistanly özüne aktivist diýenler şolar ýaly yer oranma sebitine gidip şo taýda hamala, şo taýda kömek işlerine, zatlaryna, humanitar ynsanpärwerlik işlerine gatnaşak diýip gidip ýöne şo taýda adamlaryň gyzyllaryny owurlap, şaýsepleri, zatlary, ýüwelerini, zatlary owurlap talaňçylyk edip, soňam öz beýleki şäherlerdäki şagarly sürüsiniň agdalaryndan çagyryp, bir ýyllyk nemäni çykarsa bolýar, geliň şu taýdan diýip talaňçylyk gurnaýarlar, edýärler. Gaty şu aýylganç küllü güne we maskaraçylyk diýip, şonu hökman aýtgyn agam diýip haýyş etdiler. Onu häle aýtdym. Ýene bir gaýtalaýan. Inni iň soňky 5-nji soraw. Bütün
Bu bolanlardan nähili sapa galmaly. Tilkini towuk ketege garawul etmek ýaly ýurt ýykan, halky tozduran, satan kezzaplardan syýasatçy ýasajak bolsaňyz, siziň görjegiňiz diňe gyrgynçylyk, maskaraçylyk, kıyınçylyk, erwetçilik, şyltak, töhmet, ölüm, göz ýaşy, namys baskılanmak, zorlanmak şundan ibaret. Şoň üçin mehriban doňullar. Hemme zatdan öňürtü alym. Alymdan, bilimden uğranmaly. Alyma, bilime ýapyşmaly. Alym bilim ýalňyşana. Bu zatlar palçylar bilen, tebipler bilen, üfleýänler bilen, tüýkürýänler bilen, kazy kelanlar bilen bolany. Namaz okan bolýar. Planerik generalny direktor, genel müdür edildi. Näme üçin namaz okaýamyşyn? Planiňam garynlaşmyş. Şo bilen kriteriýasy başlyk saýlamak üçin, ýolbaşçy saýlamak üçin. Tamam da gardaşym, okaýan namazy ürküdýän gurbakkasyna degýärmi? Ha? Bizde haramdan inha şol tokumundan şol islamoflar, şolara mana demedi. İslamoflardan guňuşdym näme diýär? Ana olaram 5 wagt namazy. Haramda mukabbiler, serdara mukabbiler 5 wagt namaz. Ve şoňa mende haramlara mukabbiler 5 wagt namaz, 5 wagt namaz okudy diýip o melek bolana. Ya ol bir peýgamber bolana ya keramatly bolana ya aras salanly, akça, pekçe görülenmeli diýilen näme bolana. O ýöne şey arlamak üçin, mekirli üçin, hilegarly üçin namaz okaýar. Namaz okan kişi bolýar. Onuň üçin namaz näme? Hilegarlyk. Namazy ulanýar, namazdan öz haram behbidini peýdalanýar. Namaz okudy diýip bolmaly. O kriteriýa bolmaly. Yürekdenmi okaýar? Namaz okaýan bolsa, namaz okaýan adam haramlyk etmeli, haram ýemeli. Bular gerkkäbe bolýar. Iýmek adetmege beýle dursun. Bular hiç ýyl doğrunok, doýanok o haramda. Şoň üçin mundan nähili sapalanmaly? Mundan şeýle sapalanmaly. Türkiýedäki ýer titreme betbalçylygyndan 3 gün geçenem bolsa aradan milyonlarça watandaş haraban aşagynda ölü, diri, yarım diri, çeyrek diri başlanmışdır. Eğer siz hakimiyeti, erki, öz geleceğinizi, ıkvalınızı, yaşayışınızı inha Türkiye'dekiler ýaly, Türkmenistan'dakiler ýaly ve Türkmenistan'daki Berdimuhammedowlaryň haram çüýrük tokumuna alternatif öz diktaturalarını döretmek üçün propaganda alıp barýan goşadurnyň içindäki oppozisiýa we aktivistlere, şolara ýalaka adamlara siz anansaňyz, el çarpsaňyz, gollasaňyz, ýyzyna düşseňiz, siziň hem başyňyza bir betbaçylyk gelenne şolara ýaly bolýar. Edil Erdoganyň diktatura hökümetiniň nalaje edenleri, haramhorlary nähili hiç tat başaryp bilmeýän bolsa şolara ýaly. Sizem kezzaplara, haramhorlara, gancyklara, adam satýanlara, kazyorlara inanyp şolara bir baglaýan bolsaňyz, Türkmen halkynyň belli bir bölümini edilşi Türkiýedäki ýaly, Türkiýanyň 10 vilayatynda harabaçylyk bilen aşagyna ýatan onlarça milyon adam ýaly adamy, watandaşy pida edýär. Türkmenistanyň ilatynyň 3 hissesi 15-16 milyonluk adamlar şu wagt harabaçylygyň aşagyna ýatyr. Esasy agramly bölegi harabaçylygyň aşagyna. Gırdylar, halky gırdylar.
Bular halky gırdylar. Halk nähili. Siz videolara seredin nähili kökedi. Innem gördü batdy. Saylawy şeýle de alyp bilmejegini bilýär. Mün hilegarlyk etjek bolýardy. Saylawy. Inni gördü wagtda bet barçylygam gelýär. Inni bakana bilen saylawy birda dedip, döwleti birda dedip, dolu ele geçirip, awa demokratiýanam, erkinligim gömmeli, öldürmeli, ýok etmeli, jaýlamaly, tögür galdyrmaly. Bulan maksady şol. Fursatdan peýdalanmaly. Erdogan öz häkimetini gorajak bolup, şu eden jenayatlarynyň üstüni ýapjak bolup, uruşam çykaryp biler göräýin. Aýda elmenti, uruşam çykaryp biler şolar. Şoň üçin Erdogan we Erdoganyň hökümeti näme üçin Berdimuhammedowlary gollaýar, näme üçin Berdimuhammedowlary bilen gow görüşýär? Sebäbi olaram jenayatçy, balaram jenayatçy. Olaram halkyny gyrýar, balaram halkyny gyrýar. Olaram halkyna Berdimuhammedowlaram halkyna döwletine duşman, Erdogançylar, olaram Türkiýe döwletine halkyna duşman. Duşman bolmasa Berdimuhammedowlar ýa-da Erdogançylar, şular ýalyky jenayatlar dowam edip durarmy? Türkmenistanyň halky sergezdan 60-70% ýurdun daşynda olaram sergezdan ýagdaýda. Häzir sosial media, internet zat el ýeterli bolandan soň köp zady görüp dururuz. Häzir bir şey dip kamerany bara, şu daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň bir hakyky durmuşyna şey dip öwrüň kamerany. Gaty elgen ştatlar görersiň. Ýaşaýan ölüleri görersiň. Hudaýdan it görse göze garar. Gaty elbet ýagdaýda. Henidem Türkmenistanyň watandaşlary, adamlar çydaýaşy zulmy, şu kynçylyklara. Başka halklar bilenmok, bular ýaly kynçylyk görse bilenmok, çydarmy, nämedir bilenmok, ýöne biziňkiler çydaýar enide. Şoň üçin şu çydamly watandaşlara, halka, şolaň ihtilasyna, şolaň gide berýän gollagyna, hemmesine gaýtary hökümine Türkmen Hereket Alýansy görüşmäge dowam etdi. We dowam ederiň soňuna çendi. Biri hiç tattan soğuduğum bilmez, durduğum bilmez. İntek şu yaz torundan soň men açık atlanma. Bizim maşgallalarymyza, doganlaryň aşlamyza, atlamyza azar berýänler. Size de ýörüýte men açık gowda atlanma. Ýöne şu halal halkyň hakykat görüşini biz gollaw görmäge dowam eder. Türkmenim kanaly hakykatlaň tarapyndan çykyş etmäge dowam eder. Tapawdy ýok. Näçe prosmotry bar, näçe begeneni bar, näçe gollaýany bar, näçe abonenti bar, osy bar, busy bar, gyzyklanýarok. Biz reytingi gyzamyzok. Men özüm jurnalist. Görüpler näme diýse şonu diýsin. Ay jurnalistler, o jurnalistler, bu darjy Allahym rahim jurnalistler, o nähili jurnalistler. Jurnalistiň piri Allahym rahim. Öz işini, öz hünerini Allahym rahima söz ýok. Ak Muhammed Weltapa, olam şolar ýalyk. Öz işini, öz uğruna söz ýok. Oho, götü oklular. Daşı vuramadık demeler. Ana harpından şermenle siz hakyky jurnalistlara dil uzadan bolýar. O käwr syýasatçy sumoklaňy, samsyklaňy bar. Olar aýdy hakyky jurnalistler şeýle bolmaly, beýle bolmaly, eýle bolmaly. Sen o jurnalistikaň näme diýdiňi bilýärmi? Yalançy, şarlatan. Şolar ýalyky, mehrimanlygyny. Şoň üçin şu fursatdan peýdalanyp näme diýjek bolýar? Kıynaşly ýagdaýlaryň arasynda begençli, buýsançly ýagdaýlaram bolup dur. Şoň üçin ruhdan düşmän diýjek bolýar. Şu zatlaň, şu betbarçylyklaryň hemmetinden gowy netije çykaralyň, görürler alalyň, sapaga alalyň. 1 fevralda
Samsung firmasy öz täze elektronik enjamlaryny, önümlerini reklam etdi, tanıtdy. Halkyň hakykat görüşini gollayan, eginleşlerimizden, dostlarymyzdan, tanışlarymyzdan, illeşlerimizden bir näçesi şu täze enjamlary biz Türkmenim kanalyna, Türkmen Hereket Alyansynyň informasiýon görüşdäki propaganda işlerine, hakykatyň tarapyndan edýän çykyşlaryna goşan tökümünde şol enjamlary biz size sowgat etmek isleýärdiler, sowgat etdiler. Şoň üçin bir näçe wagtlap şu ýaz matam gutorýança video etmekçi däl bolanym üçin şu sag bolsuny Taňry ýarkasyny minnetdarlygy şu taýda iň soňunda efiriň agyryny aýdadym gelýär. Şu biziň hakykat görüşimizi gollayan, bize şular ýalyky tehniki taýdan kömek edýän, öz istegi bilen kömek duran illeşlerimize, yürekdöşlerimize, doganlarımıza çäksiz minnetdarlyk bildirýän. Her biriniň sowaby milyonlap, milliardlap toýlarymyzda, beňeşli günleriňizde gaýtarylsyn. Eliňiz, ýüzüňiz, ömrüňiz dert görmesin. Nurlakan Taňry ýalkasyn. Köp sag bol. Minnetdarlyk bildirýän. Mehriban oğlanlar. Onda şu günkü efirimizi şu ýerde jemlejek. Häzir seredeýin soňky biziň kommentariýalarymyza ondan soň jemlejek. Ýalňyş meňňe şu Arslanjanyň şu nemesini okumadym kam diýen göreýin. Bu iş başarjaň. Ýagşy pek halal niyetli, iyili peýderjek adam bilen haramhor, parahor, kezzap adamyň tapawudy bilýänsiňiz illeşler diýär. Şolaň ikisem diýen namaz okap bilýär diýär. Şeýle şoň tapawudyny biliň, seljeriň adamyň adamdan tapawudyny niýe seljeriň şonu biljek boluň diýär. Haja bolar sanjam. Sen bilen tarih barada bir efir etjekdik, şonu ýadyňdan çykarma. Edeli şonu bir wagt. Matam wagt geçenden soň. Gynanç bildirýän betbaççylyga uçuranlaryň hemmesine giýjän rahat bolsun, gaty. Dogry aýtdyň, ömrüň uzak bolsun, köp sag bol. Şu prosotdan peýdalanyp, mehriban doganlar. Türkmenistanyna höküm sürýän jenaýatkar, ganhor, ikilikçi, gömük, çöp dibi, Berdimuhammedowyň haram çüýrük tohumyny Türkmen halkyna, Türkmenistana edýän ilginç gyrgynçylyklary, jenaýatlary, batyşlary, talaňçylyklary, ugurlyklary sebäpli daşary urda çykyp eklenç etmeli bolup Türkiýe häzirki yer aranma betbaçylygyna duçar bolan 10 vilayatynda dereksiz iten harabaçylyklaryň aşagyna ýatan Türkmenistanyň şehitlerinde ayatda görülemede edeliň ertir cuma akşamanyna gijeti käbirler ýaraly tapylýar. Käbirleri kömegi garaşyp ýatyr. Gaty köp Türkmenistanyň bar. İşler eklenji üçin şol 10 vilayatda näçe ýyldan bäri hojalyklarda, zatlarda işläp ýören Türkmenistanyň illeşimi bar. Gaty köp sany. Şolara diri olanlaryna Allah jandan gyýyska wagtda halaskar iyi berip kömek etmeni dilek edelim. Dünýeden ötenlerine iman baýlygyny diläli. Maşgalalarına Allah jan sabır versin. Türkmen Hereket Halk Frontu oppozisiýa güýçleriniň birleşigi.
Türkmenistan'a haramhorluň häkimetini sıynyryp, Türkmenistanyň halkyň häkimetindäki Türkmenistanyň Halk Respublikasyny doly ýola goýan magty daşary ýurtlarda pida bolan tebii betbaçylyklarda şular ýaly bular emeli betbaçylyk. Bular adam eli bilen pida bolýar. Adam sebäpli, adam faktory. Haramzadalaň bitonuny, demirini ugurlap salan berk bolmayan jaýlarynyň ýykylmagy sebäpli bular şehit bolup pida bolup Türkmenistanyň watandaşlary. Ýa-da interim halat edilmek üçin ýatyrlar. Şolaryň hemmesini biz maşgalalaryny dogan garyndaşlaryna Türkmenistan Halk Respublikasynyň adyndan ýürüýte kompensasiýa ýa-da bir pensiýa aýlygy ýaly sosial aýlyk, sosial tölew pul kömegini hökmana suratda baglamagy gözüňde tutýar. Esasy insanperwerlik proýektlerimiziň maksatnamasynyň mekaje bölüňi. Şoň üçin biz bulary ýatdan çykarmak. Daşary ýurtlarda iklenç söwüşiniň, iklenç uruşunyň şehitleri bular. Daşary ýurtlarda her türlü saý sebäpden, saglyk sebäplen bolup biler. Körçege diýarlyk ýa-da birde tapawdy ýok. Näme üçin? Türkmenistanyň umumy ýylatynyň 70, 60 bölegi daşary ýurtda näme üçin keýpine däl? Gününi görjek bolup, eklenç gözleginde gezip ýörkä. Dünýeden ötenden hemmesini biz Türkmenistanyň şehidi kabul edýär. Şoňa da şehit aýlygy hökman döwlet tarapyndan beriler. Biziň sosial programmamyzyň, proýektimiziň, maksatnamamyzyň Türkmenistanyň Halk Respublikasy bolandy. Esasy maddalardan birem şu mekrowanda bolar. Şoň üçin biz eýesiz, biz howsarsyz, biziň geleceğimizi hiç kim gaýgeden ok diýip pikir etme. Biz gaýgy edýär. Biz alada edýär. Edersem biziň ganymyzda, genimizde bar. Türkmene hyzmat etmek. Türkmeniň awraýyny gallanymak. Türkmeniň halkyna we ýurduna iýe çykmak. Şoň üçin mehribanda bolunlar. Yeňişi halal adamlar, hakykatyň tarapynda bolanlar gazanlar. Hakykatyň tarapynda bolan halal halkyň hakykat göreşine goşýan, hyzmat eden adamlar wezipe taýlananda, halal adamlar wezipe taýlananda alahy güýçler, tewatyň kanuny, tewatyň güýçlerim şoň ýanyna bolýar. Garawum kanalynyň suwuna oňary bilen nalaje diýenler. Türkmenistanda gatulş wagt betbaçylyk we Garawum kanaly bilen araşykly. Oň bilen araşyklan bir aýratyn gepleşik etmekçi netip boldy. Türkmenistandaky betbaçylyklar we özüni oňarmayan nalaje diýen haram çüýrük Tohum Berdimuhammedow bilen Kişsat iş başarmaýşy diýip bir efir etjek. Matan gutorandan soň netip boldy. Mehribanda bolunlar. Şu yer aranma betbaçylygyna ýitiren Türkmenistanyň illeşmegi üçin dowalaňyzy, dileglerinizi kem etmeň. Halat edilmäge garaşyp ýatanlar üçin hökman dileg edin. Yaralılara gysgaly şifa. Büyüdüğüm, beni adam eden Türkiye'm, Türk milletim büyük geçmiş olsun. Yaralı kardeşlerimiz Allah şifa versin. Erdoğan'ın yandaşlarının, haramzadelerin uyduruk evleri yüzünden şehit olan kardeşlerimiz
Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar diliyoruz. Oğuzhan nesli Türkmenler. Sadece Türkmenistan'daki Türkmenler değil. Afganistan, ki Selçuklu, Güney Türkistan dediğimiz bölgedeki 6-7 milyon Türkmen, Türkmenistan'daki 5-6 milyon Türkmen, Özbekistan'daki 7-8 milyon Türkmen, Rusya Federasyonu'ndaki 1,5 milyon Türkmen. Yani Türkmenistan'da konuşulan, Türkmenistan Türkçesini konuşan Türkmenler, Pakistan, Hindistan, Çin'de de var. Bunların hepsinin adından büyük geçmiş olsun diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır, metanet diliyorum. Lütfen. Biz çektik haramzadelerin, diktatör rejimlerinden, hırsızların hükümeti, halkı talan edip satmasından bıktık. Türkmenistanlılar olarak. Bari siz Türkiye Cumhuriyeti devletini şu hırsızlardan lütfen kurtarın. Seçimde bunlara dersini verin. Bunların kıçına tekmeyi basın. Bu şerefsizler yüzünden Türkiye Cumhuriyeti devletinin 10 ilinde milyonlarca vatandaş şu anda enkaz altında yatıyor, sahipsiz. Allah belalarını versin bunların. Sebep olanların, göz yumanların ve şu anda gerçekleri gizleyip yalan söyleyenler. Allah kahretsin hepsini. Büyük geçmiş olsun kardeşler. Bizler sizlerle biriz, beraberiz. Mehribanlı olunur. İnniki efirdu şükranı da çenni. Allah yarınız olsun. Köp sağ olun. Kömeğe halat edilmeye karışan, harava çırtlama şanlaki, eklenç gözlüğünü bolup gören Türkmen migrantlarını, hayattaki dirileri, kömeğe araşyanları yadınızdan çıkarman. Şolar için dua dilek edin. Aradan çıkanlar, yitirim olanlar için dua dilek edin. Sağ olun, mehribanlı olunur. Yine ki efirdu şükranı da çenni. Allah yarınız olsun.